Gönüden on kakam gödögüne geldi. Sebäbi kän ýatlaýa meni birazajyk ýüregiňe tinip. Bugün 2026 ýylyň 8-nji may güni Güleypa gelejemeden Durmuş Ağamyň döwletli ojagynda toý diýetdirhany bereketli türkmen fasahy giňden ýadylar. Bizim maşgalamızda Zübeydacan kıyıs aktığım boldu. Ähli mamaları yani akıllı lider. Menim şu şartlıkla fursata koşulyan, dolar hem meňiň begençiňe de menem begenýän, tügeleme tedbir ýaşatýanym.